Ýzyna garaman, terk eden eýär. Söýgi ummanynda, gark eden eýär. Gitmäni ýüregine, jünk eden eýär. Gitjekmi, seni al, meni maňa goýup git. Gözleriň gözlerime beripdi wada. Belki wada däl, oýundy ýada. Ya ýüregim sada, ýada men sada. Dogrylary goý, ýalanlaryňy alyp git. Gündizine güneşim, gijäme aýdyň. Misli ýyldız kimin kalbymdan gaýdyn. Ýaz ýagşy deýin, depämden ýagdyn. Ýagjakmy? Myjyk edip ezip git. Ençe arzu etdik, iki çäk bolup. Inne bolsa galdym, iki täk solup. Seninni mendene merdirek durup. Arzuwlaryňy, arzuwlamdan söküp git. Belkide bagıtlydyň gollarym bilen. Ýaşynda bagıtlamaň ýollaryň bilen. Sen ýene-de men bagıtymam alyp git. Täze bolýançaň, bagıtdan paýyň alyp git. Gidäýsen gözlerim ýzyňdan gider. Sözlerim ketçallar bilenin eder. Al baryny, sen bolmasaň dert eder. Emma beren ýüregimi goýup git. Maňa düşen, saňa ak ýol dilemek. Maňa däl. Öz ýoluňa bakyp git. Ýyda dolanara ne ýeriň bolsun. Garış, topraklary ýakyp git. Nede dolanara bir ýaryň bolsun. Awray bilen ýüregiňden söýüp git. Ýada gelle dawanymdan soýup git. Dawanymdan soýup gidäýseň eger, gel, mazarymyň tepesine garaşýan. Ýada ýürek bilen söýüp gidäýseň, gel, kıyamatyň kapysynda garaşýan. Nire gitjegiňi bilemok welin. Nire gitsen git. Meni bolsa ýanyň bilen alyp git.